Men sayladım. Toýmyza men şunu eýjek. Murat. Näme ola, näme üçin beýle birden çykyp gaýtdyň? Sen adyň gowlaňa. Näme? Biz hasyl bolmajak arzuwlarda ýaşap berdi. Näme üçin beýdiň? Durmuşda hemme zat netine göre bola bilýänmiş onu. Sen kakaň maňa bermeýär, Leyla. Haýsy enata öz balasynyň bagtyny görmek isänok. Haýsy enata öz çağasynyň bagtyna gowanmak isänok. Sen gowsy gitdi kakamla gürleş. Hemme zat düşünür. Şununmy? Şunun. Ol düşünür. Baýla. Assalamu alaykum mam. Mümkin mam. Otur geçsin. İş meselettir da. Awamja. Enecigim. Häzir vakansamyz dolly. Siz habar tutduruň. Mümkin häzir yerler açylsa etse hökmen iş alar. Men ýene bir mesele boýunça gelim. Aýdy berdiň lan. Men siziň gyzyňyzyň elini soramak üçin geldim. Men siziň gyzyňyzy söýanam. Nesip bolsa Altdaçymy söz berenim. Siz radyýylyňyzy berseňiz, men toý edip gyzyňyzy aljagam. Adyňy näme diýdiň? Muradam. Dogry. Muratsan, gyzymgam size gowny bardyra? Awamjam, bolmasa gelmedim am. Siziň hem gyzymda gownuňyz bardyra? Awam. Olar ýaly bolsa, enataňyz ugradym, tanşar, sorar, ýeder. Awraýly adam çykýan ýerler bolsa, enataň aladasam şol bir gyzyny awraýly ýere ýerleşdirmek awraý bilen. Men geçem kakam ýok. Onu ara pul zadyny at geçirjek. Toýuň nähili tutjak? Şoň üçin men size işe durmak üçin geldim am. Size men nähili iş berseňiz işlernam. Şu halal gazanjyma da men toý edernam. Men bagtlaçyma söz berenam. Nähili iş berseňiz men işlernam. Gije günni diýmen. Toýdan soňra ýaşamany ýeriň Ýok. Öýmem ýok. Men size düşünýänam.
Men aslında geleceğim dälim. Ýa. Ýöne Eýdiňiziň özi kakamy hemme zat dogry düşündir diýip aýtdy. Düşünür kakam dedi. Ýöne siz näradyçylyk bildirseňiz men hiç ýyl garşylygym ýok. Siziň dereňizde men özüm goýup görän. Hiç zat ýok, men hem gyýdym bermedim. Maňa dogry netije çykarmak gaty kynam. Men berbiljek zadym diňe halallyk. Arassa söýgi. Wagtyňyz alan üçin başlaňam. Düşünýänsiz. Sag bolun. Men sana gyýdym bereýin. Howlukma ýeриň ýokdur. Ýogam. Ferhat, Muratsan. Özüm halal gazanyp öz gazancyma toý etjek diýäniňi o pikiriň beter gawy. İkinji gawaryň tarapyndan gön özüň gelip bildiň, gönüm düşündirip bildiň. Bizem ýol başladym bolansyk, adam görtek tanaýas. Tuweleme halal olanyň bildirýär. Sag bolun. Ýöne bizden ýokarda da ýol başlar bar, zatlar bar. Men başlyň ýanyna girip görerim. Eger mümkinçilik bolsa, yer tap boljak bolsa, goýja ýere gaýst edem. Sag bolun. Men siziň anamyňyzy ödärnäm. Söz berän. Men siziň anamyňyzy ödär. Sag bolun. Bar. Mümkindir awas. Gel. Salam aleykum. Salam. Ene şu ýükleňe uğradylan hata. Haritliň hemmeti ýeri bermi? O bas. Hawa. Näradylyk ýok. Ýok. Indi ne tip bolsa öwümizde häzir kiçik şäherçelere de etraplara da uğratmak ýalymyz bar. Giňilçek bolýar. Nokatlamyzy Allah ýol berdi. Näradylyk ýok. Ýok bas. Şo bolmasyn döwlet bolýarmy? Ýok, gülýär bas. Şol siziň kömeňiz bilen giňiltip barýat netibeden tewdamyzy. Şeydiň. Ine? Başa menden näme kömek gerek bolsa aýdarsyň. Ýok la baslyk. Gowy. Neme? Ogo? Ol dogrusyny aýtsam baslyk. Ýene bir haýstymam bady şo bilen gelim diýsem boljak. Aýdaýt. Ol neme oğlu ýetişde en atan aladas näme oğul gyz. Aha. Gyzym durmuşa çykarjak bolýanmaslyk. Näme? Gyzym durmuşa çykarýan Allah ýol berdi. Ha, tüweleme. Oňolsun. Sag bolun. Oňolsun. Hawa şol Bizden näme kömek gerek? Aýdy ber. şol barja oglany işdi eken. Onuň en atasam ýok eken. Burada eken onuň şol oglany öde daramyda mümkin bolsa bir istaf beraýtek goýja ýerden. Mümkin bolsa dedim as. Döwlet. Gyzyň hiç il işlemeýäni. Yerden ýeke çykana. Öz ýeke gyzyň münasip görüp, ol oglanyna üýtgeşik näme gördüň? Men başlyk şol oglanyň gözünde halallyk gördüm. Şol oglanyna mertlik gördüm. Şol özi gelip maňa şol atlan hemmesini aýdy bildi. Men bilemok. Şol gyzymyň bagtyny şol oglanyna göräýdim eden. Gelin. Mümkin. Gel.
Getirdin mi? Aa. Şey, Dokunsan bana mı? Yer ver mi? aa. Ne? 4. Hemmeti yer ver mi? Aa 90. Onu koy. Salamak. Kovlat. Baslyk bagşylaň bolen. Ha? Men diýen oğlanım Süley diýen. Şul. Sizin kıydığınızda siz aydan gitme. Ha. Hiç yerde işten yok. Yok, Enatası yok. yok. Arayıp verin oğlun. Seylem kana diýen. Bu men oğlum. Men oğlum. Ova. Ol Men oğlum diyen. Hot şeyle. Men oğlum be. Ay devlet. Ova, men oğlum. Häzir adamlaryň köpüsi sağlaryň bagtyny zada pula sarçy. Tavraydanam puly has ýokarda goýýarlar. Olar diňe pul isleýärler. Çağlaryň özünden soran oklar. Olar esasat durmuşda ine şu bilen pul görünýär. Çağlaryň bagty olan gözüne görünmeýär. Doğrusu men puluma gazap maňa gyzarjyklarym kän döwlet. Ýöne şun ogluma sen sinandan eşdi. Tenem men sinamdan eşdim. Döwlet ikimiz köpden bäri birek tanaýar. Horrum gördük. Yavan yatfam gördük. Biz şurada atlar kim için ettik? Ine sağlarımız için. Kim için yaşayaz? Öz bağlalarımız için. Kim için zahmet çekiyaz? Perzentlerimiz için. Solon bağıtlı olmak için, bağıtlığını görmek için, şoğulları yetmek için. Doğru değil mi? Avaz. Emma kevirleri, sağların bağıtını, perzentinin oğuzluğunu, Ähredadı pullarını ödeýärler. Ana, adamları düşünmek, düşündürmek diýen zatymam şol. A men senne nämen gördüm? Halal oza gördüm. Şoň üçinem sizin gapyňyzy gyýdyp kakmaga ruhsat edin. Täze guda.